Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşda baqi tarap yurdumuzdaky täzelikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlar gepleşmeleşýär. Türkmenistan prezidenti Gurbanoğlu Berdimuhammedowyň mehriban kyblasy Melikuly Berdimuhammedowyň aradan çykmagy derarly gynanç hatlar gelýär. Onun Ali Hedrati Türkmenistan prezidenti Jenab Gurbanoğlu Berdimuhammedow, hormatly Gurbanoğlu Melikulyewич, sizin qaýqaňyzy Melikuly Berdimuhammedowyň aradan çykma bardaky habary çuňgur gynanç bilen kabul etdim. Ýakyn insanyň aradan çykmagy ýüreklerde uly hatyrat töredi. Hemem öwgeden dolup bolmajak ýetki bolup durýar. Hormatly Gurbanoğlu Melikulyewich, şu agry günlerde size hemem siziň ýakynlaňyzda tüý sürekden duýgudaşlygyny beýan edýän Aleksandr Lukashenko, Belarus Respublikasynyň prezidenti, onun Ali Hedrati Türkmenistan prezidenti Jenab Gurbanoğlu Berdimuhammedow, siziň Ali Hedratyňyz, siziň qaýqaňyzy Melikuly Berdimuhammedowyň aradan çykany barada habary gussa hemem gynanç duýgusy bilen kabul etdim. Ukrainanyň halkynyň adyndan hemem hut öz adymdan siziň maşgalaňyzda hemem Türkmenistanyň dostlukly halkyny bu öwgeden dolup bolmajak ýetki derarly çuňgur gynançyny beýan edýän Melikuly Berdimuhammedow öz ýurdunyň taryhynda mühim iz galyran hormatly mugallim hemem syýasy işgärdir. Ol manyly ömrüni ýaş nesli terbiýelemege başlady. Hemem garaşdy bir tarap türkmen döwletiniň berkimegine uly goşan goşdy. Goý Melikuly Berdimuhammedowyň ýatan ýeri ýagty bolsun. Hormatly mugallim Vladimir Zelenskiy, Ukrainanyň prezidenti. Türkmenistan prezidenti Gurbanoğlu Berdimuhammedowyň adyna mehriban kyblasy Melikuly Berdimuhammedowyň aradan çykmagy derarly gynanç hatlar gelýär. Hormatly prezident boldy Gurbanoğlu Berdimuhammedow, Italiýa Respublikasynyň Türkmenistanaky adatdan daşary godur ýaly elçisi Luciano Galli, Büyük Britaniýanyň hemem Demirgazyk Irlandiýanyň Birleşen Paşalygynyň Türkmenistanaky adatdan daşary godur ýaly elçisi Hugh Stanley Philpott, Owganistan Assam Respublikasynyň Türkmenistanaky baş konsuly Mar şäheri Nuruddin Rahmany, Slovakiýa Respublikasynyň işleri wagtlaryň ananan wekili Pavel Urban, Qırğız Respublikasynyň Türkmenistanaky elçixanasynyň işleri wagtlaryň ananan wekili Junush Aliyev çuňgur gynançlaryny bildirdiler. Hormatly prezident boldy garaşy döwletleriň arkalaşygynyň ýerine ýetiriji komitetynyň başlygy, ýerine ýetiriji sekretary Lebasow, Ýewropa Birleşiginiň Merkezi Aziýa boýunça ýürüýte wekili Peter Buryan, Baltik Gara deňizi ykdysady forumunyň müdirliginiň başlygy Popov, Aziýanyň ötüş bankynyň Türkmenistan boýunça direktory Çanlyk Çinik-Yu, Türkmen Amerikany işgörleri geňeşiniň ýerine ýetiriji direktory Eric Stewart, Owganistan türkmenleriniň Islamy raýdaşlyk geňeşiniň başlygynyň ornatary, hemem geňeşiň Owganistanyň Günbatar Sewt boýunça bölüminiň başlygy Amanullah Haker, Maddok kompaniýasynyň dorandyrjylar geňeşiniň başlygy Michael Wolf, Owganistan Assam Respublikasynyň Owganistanyň Milli Assam Hereketi partiýasynyň ýolbaşçysy Marshal Abdul Rashid Dostum, Owganistan Assam Respublikasynyň öňkü prezidenti Hamid Karzai ýürekden çykýan gynançlaryny iberdiler. Hormatly prezident boldy Gurbanoğlu Berdimuhammedow Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Altel Energy Corporation kompaniýasynyň direktorlar geňeşiniň başlygy Michael William Kreisman, SK Aynk kompaniýasynyň prezidenti hemem baş ýerine ýetiriji direktory Pak Son-ha, Hyundai Energy Co. Ltd. kompaniýasynyň prezidenti hemem ýerine ýetiriji direktory Kim Chang-hag, De La Rue kompaniýasynyň baş ýerine ýetiriji direktory Kalev Wacher, Azerbaýjan Respublikasynyň Russiýa Federasiýasyndaky adatdan daşary dowlat ýaly elçisi Türkmenistanyň halk artisti Polat Bülbülogly, Drogon Oil kompaniýasynyň baş ýerine ýetiriji direktory Ali Rashid Al-Jarwan, Türkiýe döwletleri we jemgyýetleri dostluk, doganlyk we hyzmatdaşlyk gaznasynyň başlygy Ýyllarym Turul Türkeş, halkara hyzmatdaşlygy German jemgyýetiniň Türkmenistanaky utgaşdyrjysy Joachim Freitas, Iran Islam Respublikasynyň Türkmenistanaky baş konsuly Mar şäheri Rosaul Jafari, Türkiýe dilli döwletleriň hyzmatdaşlyk geňeşiniň baş sekretary Bagdad Amireýew, Ermenistan Respublikasynyň Türkmenistanaky Sewda Wekilhanasynyň başlygy Bagosyan, Sokar kompaniýasynyň prezidenti Rownaq Abdullayev,
Afrika yakın günnäger we Aziya sewitleriniň baş dolandyrjysy Stefano Pampoliana, Ether Holding kompaniýasynyň prezidenti Ilhan Adılogly, Desert Rand Türkmen Company hojalyk jemgyýetiniň baş direktori Ivo Leona, Archidron Group Inva kompaniýasynyň dolandyrjy direktori Corporate Commerzbank Frankfurt AG-nyň Aşgabatdaky wekilhanasynyň başçysy Johan Engbrecht, John Deere kompaniýasynyň owy hojalyk we bag seýilgäh enjamlary bölüminiň prezidenti Mark Fork Pentas, Braziliya Federativ Respublikasynyň Gadagistan Respublikasynyň Nur Sultan şäheri elçisi Ruben Korea Bariweza himayet berýän sözlerini hem çuňur gynançlaryny beýan etdiler. Watanymyzyň wepaly oly Bäliqly Berdimuhammedowyň ady biziň ýüreklerimizde hemişelik saklanır diýip gynanç hatlaryny belenilýär. Watan habarlary ýetirmede dowam edýär. Şu gün paýtagtymyzda Minister Kabinetiniň başlygynyň ornatary, ýokary gödäwçilik idarasynyň başlygy, Halkara Ahaltyky açylyk asosiasiýasynyň hem Halkara Türkmen alabaýtlary asosiasiýasynyň prezidenti Serdar Berdimuhammedowyň gatnaşmagynda Halkara Ahaltyky açylyk asosiasiýasynyň hem Türkmen alabaýtlary asosiasiýasynyň merkeziniň açylyş dabarsy boldy. Bu milletiň baý mirasyny aýawl saklamak, öwrenmek hem dünýä ýaymak maksady bilen hormatly prezident Gurbanoğlu Berdimuhammedowyň ýol başlygyna Türkmenistanyň ýaňylaryň giň gyrmly işlere münasip goşun bolar. Şeýle bu ýerde Türkmen alabaýynyň bayramyna bagşlanan Halkara Alabaýtlary asosiasiýasynyň nowatdaky mejlisine geçirildi. Bu bayramçylyk döwlet başlygymyzyň degişli fermany laýykda her ýyly aprel aýynyň soňky ýeňşenbesinde Türkmen bedewiniň milli bayramy bilen bilelikde belenir. Ahaltyky bedewi hem Türkmen alabaýy, Türkmen gerçeginiň söwür dostlarydyr. İkisem eýesine juda wepalydyrlar. Şoň üçin ahaltyky bedewine, Türkmen alabaýyna insan gylykdy janar diýilýär. Gahrman arkadagymyz şu ajaýyp döwrümizde ahaltyky bedewiniň, Türkmen alabaýynyň şan şöhratyny bütün dünya yaydı. İnni şol mukaddes görülgen devam etmek sizin ata vatanın, gahrman arkadağımızın öňündäki prezidentlik borcumuzdur. Söwür dostum bilen gadamlaň batdy bolsun oğlum. Halkın
Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň orunmasary Halkara Ahalteka Açylyk Assosiasiýasynyň we Türkmen Alaba Aýtlary Assosiasiýasynyň ýol başçysy Firdar Berdimuhammedow dawarly ýagdaýda täze binanyň toý bagyny kesdi. Şeýlelikde Halkara Ahalteka Açylyk Assosiasiýasynyň we Türkmen Alaba Aýtlary Assosiasiýasynyň merkezi açylyp ulanmaga berildi. Soňra dawara gatnaşçylar merkezin guruluşy we üpçünçiligi, hünärmenleriň netijeli işlemegi hemde dürli şäherleri geçirmekleri üçin bir düzeredilen şertler bilen tanışdylar. Merkezde muzey yerleştirilip, onu Ahalteka bedewleriniň we Türkmen alaba aýlarynyň öýdürçi heýkelleri we olaryň aýratynlyklaryna başlanýan nakkaş eserleri, Ahalteka bedewleriniň we alaba aýlaryň şekilleri stilen hallar görkezildi. Bu ýerde hünärmen muzey gymmatlyklary barada giňişden maglumat berdi. Muzeyde halkymyzyň öz bedewlerine bolan aýratyn garaýşynyň subutnamalary bolan bedewleriň bedek şaý tepleriniň ajaýyp nusgalary bar. Gadimi döwürlerde kemale gelen at bedemek däpleri şu neçenli Türkmen milli medeniýetine saklanyp, häzirki zaman vergärçilik ustalarynyň işlerini öz beýany tapýar. Altyndan, kümüşden ýasalyp, gymmat bahaly daşlar bilen bedelen at esbaplary Ahalteka bedewleriniň asylly keşfi bilen özbaşy sazdaşygy emele getirip, bedewleriň gözelligine gözellik goşupdyr. Munyň özi Türkmen halkynyň dünýä beren milli gymmatlyklaryna bolan söýgüýüniň çäksizligini alamatlandyrýar. Hormatly prezidentimizin Türkmen alaba aýy goşgusynyň halat dilen nusgasy muzeýiň görnükli ýerine goýulypdyr. Bu ýerde owadanlygy, ýynnamlygy bilen tutuş dünýä şöhratly bolan Ahalteka bedewleriniň nesil ogurlarynyň görnükli wekilleriniň suratlary ýerleşdirilipdir. Ajaýyp güzelligi boýunça kämil behişli bedewlerimiz hemde edermen alaba aýlarymyz ähli döwürlerde Türkmen halkynyň wepaly dostlary we hemralary buýsanjy we baýlygy hataplanyp geldi. Bugün gadamy batly Ahalteka bedewi hemde gaýdygysyz Türkmen alabaýy düýpli özgörtmeler we öziş ýoluny uly üstünlikleri gadanýan watanymyzyň dürejilik kuwatynyň aýdyň beýany urdular. Mehriban arkadagymyzyň taýsy tagallalary netijesinde gözbaşyny asyrlaryň jümbüşinden alqaýdýan atşynaslyk we içşynaslyk sunugaty munasyp dowam edip, täze ösüşine eýe boldy. Dawara gatnaşçylara arkada prezidentimiziň 2017-nji ýylda Russiýa Federasiýasynyň prezidenti Putina wepadarlyk we dostluk gatnaşyklarynyň aýdyň nişany hökümine wepaly atly alabaýy soňgut berýän görnüşlerini başlanýan video şekiller görkezildi. Mehriban arkadamyň belleşýäli alabaýlar gadim döwürlerden bäri Türkmen halkynyň wepaly hemrasy we dostudyr. Bu görnüşler ýödary ynama esaslanýan köpasyrlyk Türkmen Russiýa dostluk gatnaşyklaryny alamatlandyrýar. Şeýlegen bir ýerde hormatly prezidentimiziň Russiýa Federasiýasynyň uzurky hökümet başlygy Medvedew soňgut beren alabaýy barada gurrun berýän video şekiller görkezildi. Türkmen alabaýlarynyň dostluk ýurdun tekrarlarynaky erkany görnüşleri Türkmen Rus gatnaşyklarynyň ýyligderli putulandyrylýanyny we täze many mazmuny eýe bolýanyny görkezýär. Şeýlekem video şekillerde bolşýaly ýokary usulla taýýarlanan suratlarda Türkmen alabaýlarynyň özbaşy aýratynlyklary, onuň dünýäniň beýleki togumdakytlerinden tapawdy we alabaýlaryň gaýdygysyzlygy we padarlygy açylyp görkezilýär. Şeýlekem bir ýerde ady riwayaty öwrilen Akkanyň täze dünýä ýynyň taýy bolan Aşgabat adly taýçanak barada gurrun berýän pursatlaryň görkezilmegi bu ýerde guralan dawarany täze mazmun bilen baýlaşdyrdy. Şeýlekem bu görnüşler Türkmen halkynyň şöhratly seyisleriniň ahlasy bilen arasy ganly Ahalteka bedewleriniň baş sanynyň artdyrylýanyny alamatlandyrdy. Soňra dawara gatnaşçylar merkeziň kitaphanasy bilen tanışdylar. Bu ýerde şöhratly pederlerimiziň dünýä beren milli gymmatlyklary bolan Ahalteka bedewlerini we Türkmen alabaýlaryna bagşlanýan eserleriň giň toplumy bar. Hudusanna kitaphanada hormatly prezidentimiziň behişli bedewlerimize we edermen alabaýlarymyza bagşlanýan kitaplary aýratyn orna gelýär. Ýergelen aýtsak, bu eserler dünýäniň dürli dillerine terjime edilip, halkara ähmetli kitaplary öwürliler. Olaryň hataryna Ahalteka bedewi biziň buýsanjymyz we şöhratymyz, gadamy batly bedew, atda wepada bar sapada, Türkmen alabaýy atly eserler bar. Mehriban arkadagymyzyň bu ajaýyp işleri döwürleriň we nesilleriň üzündiksiz ara baglanşygyny alamatlandyryp, Türkmen halkynyň taryhy, medeni mirasy we gadimy däpleri hemde dürüjlük zekini barada töhfet açýar. Kitaphananyň baý kitap gaznasynyň bardygyny bellemek gerek.
kitapxana doğru derecede kompýuterleşdirildi. Munun özi okuyucuları elektron kitapxana serişlerine, almy we usuliyet edebiyatlarına bolan el yeterligi üpçün diýär. Şeýlekem bir ýerde ahalteke bedewlerine we türkmen alabaýlaryna başlanılan döwürlüğin mitbugat neşirleri bar. Mundan başga da kitapxanada ýürüýte internet saytlar döredilip, olaryň üstü bilen mitbugat neşirleri, begişli ahalteke atlary we türkmeniň nusgalyk alabaýatly jurnallarda ýerleşdirilen makalalar, gyzykly maglumatlar bilen tanışmak mümkinçiligi döredilipdir. Kitapxananyň üç dilde hereket edýän elektron saýty, ahalteke bedewler we türkmen alabaýlary baradaky günnelik maglumatlar bilen täzelenip durilýar. Hormatly prezidentimiziň eterlerinden dürli riwayatlar iýdigdir ýerleşdirilýär. Bu ýerde bar bolan kitapxanasynyň ähli serişlerini peýdalanmak, ular bilen tanışmak üçin täzil tehnologiýalar sanly ulgam hereket edýär. Bu bolsa kitapxananyň okuyucularynyň sanynyň artmagyny şertlendirýär. Kitapxanada halkara hyzmatdaşlygyny işeňleşdirmek üçin ähli zerur şertleriň döredilmegi bolsa, dünýäniň dürli ýurtlarynyň ahalteke bedewleri, türkmen alabaýlary bilen gyzyklanýan hünärmenleri, alymlary, atşynaslary we etşynaslary üçin ýokary derejeli mümkinçilikleri üpçün edýär. Soňra dawara gatnaşçylar halkara ahalteke atçylyk assosiasiýasynyň we türkmen alabaýlary assosiasiýasynyň merkezine işgärlerin netijeli işlemi üçin döredilen mümkinçilikler bilen tanışdylar. Merkeziň iş ötoglary işgärlerin netijeli işlemi üçin zerur bolan hesaplar bilen dolu üpçün edilip, olaryň ygtyýaryna kompýuterler we beýleki degişli enjamlar bar. Olaryň enjamlaşdyryşyna häzirki zamanyň täzil tehnologiýalaryna we sanly ulgama mühim ähmiýet berilipdir. Şeýlekem merkeziň ýürütülişdirilen otoglaryny, online tertibindäki halkara duşuklaryny, ähmiýetli maslahatlar guramak, olary sanly ulgama arkaly dünýä ýaymak üçin ýokary derejeli mümkinçilikler bar. Şol wagtyň özünde bu ýerde duşuklary we maslahatlary gatnaşýanlaryň netijeli işlemekleri, häzirki zamanyň täzil tehnologiýalarynyň peýdalanyp bilmekleri üçin zerur şertler doly güdümli turupdyr. Merkeziň enjamlaşdyrylyşy, onu döredilen şertler bilen tanışykdan soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasary, Halkara Ahalteke Atçylyk Assosiasiýasynyň we Türkmen Alabaýlary Assosiasiýasynyň ýol başçysy Serdar Berdimuhammedow hormatly mehmanlar üçin ýetlenilen kitapda ýadygärlik ýazgy ýazdy. Soňra Halkara Ahalteke Atçylyk Assosiasiýasynyň we Türkmen Alabaýlary Assosiasiýasynyň merkeziniň maslahatlar zalyna Halkara Türkmen Alabaýlary Assosiasiýasynyň birinji mejlisi geçirildi. Assosiasiýanyň ýol başçysy Serdar Berdimuhammedow mejlisi açyp, onuň gün tertibini elan etdi we Halkara Türkmen Alabaýlary Assosiasiýasynyň alyp barýan işleri hem de onuň öňünde durýan wezipeler barada çykyş etdi. Assosiasiýanyň ýol başçysy hemmeleri türkmen bedewiniň milli bayramy we türkmen alabaýynyň bayramy bilen gyzygyny utlady. Bilinçli bir halkara guramanyň işi bilen baglanyşykly bir näçe guramaçylyk meselelerini garalar. Onuň düzümine täze agdalar kabul ediler. Ýurdumyzyň tapawutlanan atşynaslaryna we etşynaslaryna döwlet ýerler gowşurlar. Şeýlekem Halkara Türkmen Alabaýlary Assosiasiýasynyň indiki mejlisiniň geçirijek ýeri we wagt kesgitlener. Hem de öňde durýan wezipeler ara alyp maslahatlaşlar we degişli sözgütler kabul ediler. Hormatly prezidentimiziň paradaty başlangyçlary esatyna şu ýyl ýurdumyzda milli gymmatlyklarymy we baýlygymyz bolan begişli bedewlerimiziň we türkmen alabaýlarynyň şan şöhratyny hassa dawarlandyrmak maksady bilen türkmen bedewiniň milli bayramy hem de türkmen alabaýynyň bayramy ilkinji gedek bilelikde bellenip geçilýär diýip Berdimuhammedow sözüni dowam etdi. Asırlaryň dowamynda türkmen topragynda ösürilip kemale getirilen we umumy adamzat gymmatlyklarynyň hazynasyna öwrilen türkmen alabaýlary özüniň aýratynlyklary boýunça dünýäde giňden tanalýar hem de togum etleriň arasynda iň gadymlarynyň we naýbaşlarynyň biri hataplanýar. Türkmen alabaýlary biziň milli buýsanjymyz we şöhratymyz bolan ahalteke bedewlerimiz hem de arşyň nepisligi, deminiň janly riwayaty bolan türkmen hallary ýaly milli gymmatlyklarynyň biridir. Türkmen alabaýlary iýesine we parlygy, batyrlygy hem de edermenligi bilen dünýäde giňden tanalýar. Assosiasiýanyň ýol başçysy, hormatly prezidentimiziň ýiti pekin paýgazyndan dören türkmen alabaý eterine, alabaý biziň milli buýsanjymyz, alabaý biziň watanymyzyň baýlygy, ol biziň ata-babalarymyzyň döreden milli gymmatlygy, onu gorap saklamak, ähli ajaýyplygy bilen geljek nesillerimize getirmek biziň borjumyz diýip belläp geçýärli. Türkmen alabaýlarynyň halkymyzyň ýaşaş durmuşy bilen aýrylmaz baglydygyny belledi.
Milli liderimizden başlangıç esasyny yurdumuzda türkmen halkynyň milli gymmatlyklarynyň biri bolan türkmen alaba aýtlarynyň dünýä ýüzündäki şan şöhratyny hasy bilen dagaldyrmak, olary gorap taklamak we köpeltmek, toğumçylygyny alyp barmak hemde bu urda geçirilýän işleri halkara derejesine ösürmek boýunça häzirki döwürde yurdumuzda giň göçerli işler amala aşyrylýar. Bu işlerin tarihi gelip çıkışını, şuun günlere gelip yetişini ve milli aýratynlyklaryny alymy esasda düýpli öwrenmek boýunça ähli şertler döredilýär. Türkmen alabaýy dostluň we wepalygyň halkara nişany urulýar. Türkmen alabaýlary boýunça alınıp balyan işleri hasy ýaýdanlandyrmak hemde bitleri saklamak we köpeltmek bilen meşgullanýan hünärmenleriň tagallalaryny bir ýere jemlemek maksady bilen yurdumuzda halkara türkmen alabaýtlary assosiasiýasy döredildi. Şonuň bilen birlikde Gysga wadyň içinde bir awraýly guramanyň türkmen agdalary bilen birlikde daşa ýurt agdalarynyň sany artyp halkara derejesine eýe boldy. Häzirki wagtda assosiasiýanyň 11 sany döwletden jemi 191 sany fiziki we ýuridik agdalary bolup, olaryň sany ýygydy köpelýär. Hormat prezidentimiň ýakyndan berýän himayet gollawlarynyň netijesinde dünýä medeniýetiniň aýrylmaz bölügine öwrilen türkmen etşinaslyk sunuwatyny gorap saklamak we ösürmek, türkmen alabaýlaryny köpeltmek, hemde olaryň teçki tokumçylyk işlerini alyp barmak we geljekki nesillere getirmek, şeýlekem ýaşlara türkmen alabaýlaryny ösürip ýetişdirmegiň inçe tilsimleriniň nusgulyk usullaryny öwretmek, hemde halipalyk etmek işlerine aýratyn tallarny goşant goşýan etşinaslarymyzy höwüslendirmek maksady bilen Türkmenistanyň at gazanan etşinasy hemde Türkmenistanyň halk etşinasyň hormatly atlar döredildi. Şeýlekem hormatly prezidentimiň fermanyna laýyklykda türkmen alabaýynyň dünýädäki şan şöhratyny hasy belinde galdyrmak we milli etşinaslygy ösürmek hemde kämilleşdirmek maksady bilen yurdumuzda her ýylyň aprel aýynyň soňky ýekşenmesinde türkmen bedewiniň milli bayramy bilen türkmen alabaýynyň bayramyny birlikde geçirmek bellenildi. Şonuň bilen birlikde yurdumuzda türkmen alabaýynyň bayramy münasibetli her ýylyň aprel aýyny türkmen alabaýtlarynyň arasynda ýylyň türkmen edermen alabaýatly halkara bäsleşigini hemde türkmen alabaýtlarynyň daş keşfini şekillendiriş we amalgaçam sunuwatynyň eserlerini, niş önümlerini fotosuratlarda, teleýaýrymlarda çeper beýan etmek ornuna halçylaryň, suratkeşleriň, heýkeltaraşlaryň, fotosuratçylaryň, nišriýat işgärleriniň we teleoperatorlaryň arasynda bäsleşikleri geçirmek karar edildi. Bellenşäli alabaýlaryň öz bolşa aýratynlyklaryny, gylyk häsiýetini hemde wepadalaryny giňden dünýä ýaýmak, daşa ýurt döwletlerini türkmen alabaýlaryny ösürip ýetişdirýän we saklaýan taraplar bilen ýöleri bähmet hyzmatdaşlykları ýola goýmak assosiasiýanyň esasy wezipeleri bolup durýar. Şoň bilen baglykda Halkara Türkmen Alabaýtlary Assosiasiýasynyň ýol başçysy türkmen alabaýtlaryny ösürip ýetişdirmek we köpeltmek hemde olaryň dünýädäki şan şöhratyny hasy belinde galdyrmak boýunça döredip berýän şeýle ajaýyp mümkinçilikler üçin hormatly prezidentimize tüýs ýürekden tawarsyn aýtdy. Soňra meclisiň gün tertibine kefitlenen beýleki meselelere geçmek bilen assosiasiýanyň ýol başçysy Guramanyň tertipnamasyna assosiasiýanyň başlygy we assosiasiýanyň başlygynyň orunmasary diýen sözleri, assosiasiýanyň prezidenti we assosiasiýanyň vice-prezidenti diýen sözler bilen çalyşmak boýunça tertipnama üýtgetmeler gezmek, şeýlekem halkara türkmen alabaýtlary assosiasiýasynyň guraýan halkara bäsleşiginiň ýeňjisine gowşuljak ýylyň türkmen edermen alabaýatly medali döretmek boýunça teklipleri öňe sürdi. Meclise gatnaşyklaryň ses bermekleriniň netijesinde bu teklip bir agzdan gollanyldy. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň orunmasary Urad Geldiýewe söz berildi. Vice-premier türkmen bedewiniň milli bayramy münasibetli Türkmenistanyň hormatly atlaryny takmak we türkmen alabaýynyň bayramynyň hormatyny Türkmenistanyň at gazanan etşinasy diýen hormatly ad takmak hakyny Türkmenistanyň prezidentiniň fermanlaryna okady. Halkara Türkmen Alabaýtlary Assosiasiýasynyň ýol başçysy hormatly prezidentimiň fermanyna laýyklykda ýurdumyzyň has tapawutlanan atşynaslaryny we etşinaslaryny degişli bayraklaryny gowşurdy. Türkmen bedewiniň milli bayramy münasibetli Türkmenistanyň prezidentiniň diwanynyň iş dolanyş müdirliginiň, hojalyk müdirliginiň, Türkmenistanyň prezidentiniň Ahalteka atçylyk toplamynyň idarasynyň feýçilik bölüminiň atbakary Rahimowa Türkmenistanyň halk atşynasyň hormatly at takyldy. Türkmen atlary döwlet birleşiginiň halkara Ahalteka atçylyk sport toplamynyň atçylyk bölüminiň müdiri Babaýew Türkmenistanyň halk atşynasyň hormatly adamy nasip boldy. Türkmen atlary döwlet birleşiginiň halkara Ahalteka atçylyk sport toplamynyň atly sport we atly syýahat bölüminiň feýiz tälimçisi Kuljanowa Türkmenistanyň halk atşynasyň hormatly ady takyldy.
Türkmen Atlary Döwlet Birleşiginiň halkara ahalteka atçylyk sport toplumynyň atçylyk bölüminiň seýsi Saparow Türkmenistanyň halk atşynasyň hormatly ada münasip boldy. Gulluyan Gulaçyan Türkmenistan diyarımızda Türkmen bedewiniň milli bayram hemde Türkmen alabaýynyň bayramy geňden bellenip geçilýär. Hormatly arkadaşymyz bana şahser payını yaptı. Hormatly arkadaş prezidentime köp sağ bolsun aýdýarym. Hormatly arkadaşymyzy bütün Türkmen halkymyzy Türkmen bedewiniň milli bayramy bilen hemde Türkmen alabaýynyň bayramy bilen tüýsürekden gutlaýarym. Hormatly arkadaşymyzyň jany sağ bolsun, ömrü uzak bolsun, il ýurt bähbetli, dünýä ähmiýetli alyp barýan işleri rawaçlyklara beslensin. Sağ bolun. Türkmenistanyň prezidentiniň diwanynyň iş tolanuş müdirliginiň, hojuluk müdirliginiň, Türkmenistanyň prezidentiniň ahalteka atçylyk toplumynyň idarasynyň feýçilik bölüminiň baş seýsi Agam Radowa Türkmenistanyň Usat Halipa diýsen hormatly adda qildi. Şeýlekem Aşgabat şäheriniň hyzywda atşynas Seyis Babaliýew Türkmenistanyň Usat Halipa diýen hormatly ada münasip boldy. Türkmenistanyň içeri işleri ministrliginiň Meýelkuly Berdimuhammedow adynaky 10.01-nji harby bölüminiň atly gözegçilik rotasynyň seýsi Taganowa Türkmenistanyň at gadanyň atşynasyň hormatly adda qildi. Şeýlekem ýurdumyzyň Goranlyk ministrliginiň 57-870-nji harby bölüminiň serkerdesi Musa Garaýewa Türkmenistanyň at gadanyň atşynasyň hormatly adda qildi. Hormatly dawara gatnaşyjylar, ine maňa da şu gün Türkmenistanyň at gadanyň atşynasyň hormatly ada münasip bolmak bagty meýser etdi. Meniň ujypsyzja çeken zähmetime şeýle uly baha berilen üçin meniň buýsanjymyň, begenjimiň çägi ýokdur. Biz atçynaslar üçin ähli mümkinçiligi döretip berýän Belen Serkerde Haşimyna köp sag bolsun aýdýar. Oy Belen Serkerde Haşimynyň jany sag, Belen daşy aman bolsun. Musa Garaýew mukaddes tugumda taqdim edip, watana ak ýürekden wepaly gulluk etjekdigine kasam etdi. Türkmenistanyň döwlet serket gulluglarynyň tarag serket birikmesiniň karargahynyň atçylyk we kinologiýa gulluglarynyň serkerdesi Uraz Berdiýew Türkmenistanyň at gadanyň atşynasyň hormatly adda qildi. Uraz Berdiýew mukaddes tugumda taqdim edip, watana ak ýürekden wepaly gulluk etjekdigine kasam etdi. Dabranyň barşyna şeýlekem hyzywda atşynaslary da hormatly adlarda qildi. Olaryň ataryna Balkan vilayatynyň hyzywda atşynas Hojam Radowan bar. Ol Türkmenistanyň at gadanyň atşynasyň hormatly ada münasip boldy. Daşoğuz vilayatynyň Guwadag etrawynyň Türkmenistan Daýhan birleşiginiň kärenlisi hyzywda atşynas Aman Yerliýew Türkmenistanyň at gadanyň atşynasyň hormatly ada münasip boldy. Türkmen Atlary Döwlet Birleşiginiň Mar vilayat atxanasynyň Lewap bölüminiň seýsi Ergeşewa Türkmenistanyň at gadanyň atşynasyň hormatly adda qildi. Türkmen Atlary Döwlet Birleşiginiň Mar döwlet atxanasynyň seýsi Yemreliýewa Türkmenistanyň at gadanyň atşynasyň hormatly adda qildi. Şeýlekem Türkmen Atlary Döwlet Birleşiginiň baş direktori Berdiýewa Türkmenistanyň at gadanyň atşynasyň hormatly adda qildi. Näşuň meniň durmuşymda iň bir bagtly pordatlaryň biri, meniň bir ujuýply zähmetime hormatly prezidentimiz, arkada prezidentimiz uly baha berip Türkmenistanyň at gadanyň atşynasyň hormatly ady tapdy. Bu da atşynasyň durmuşymda iň bir uly awraly pordatlaryň biri bolup durýar. Şoň üçin öz adymdan hemde ähli atşynaslaryň adyndan arkada prezidentimize biz atşynaslar barada edýän aladalar üçin uly köp sag bolsunlar aýdýar. Bu arkada prezidentimiziň il ýurt bähbetli tutumly işleriň elmi dama rozaj alsyn, onuň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun. Soňra Türkmen alabaýynyň bayramy münasibetli hormatly prezidentimiziň degişi fermanyna laýyklykda Türkmenistanyň Goranlyk ministrliginiň Türkmen alabaýlarynyň merkeziniň müdiri Seýidow Türkmenistanyň at gadanyň itşinasy diýen hormatly adda qildi. Seýidow mukaddes tugumda taqdim edip, watana ak ýürekden wepaly gulluk etjekdigi barada kasam etdi. Akyl vilayatynyň polisiýa müdirliginiň gulluk itşinaslygynyň bölüminiň kiçi gözegçi itşinasy Arçinow Türkmenistanyň at gadanyň itşinasy diýen hormatly ada münasip boldy. Hormatly prezidentimiz çekýän rahmetimiz üçin bize şaher payını yapdy. Hormatly prezidentimiz ýyly ýurt bähbetli adamda da ähmiýetli alyp barýan işleriň elmi dama rawazanman tüýsürekden arzu etdi. Arçinow mukaddes tugumda taqdim edip, watana ak ýürekden wepaly gulluk etjekdigine kasam etdi.
Türkmenistanyň döwlet herket gullugynyň merkezi idarasynyň baş karargahlygynyň operativ müdürliginiň atçylyk we kinologiýa bölüminiň müdüriniň ornmasary, kinologiýa bölümçesiniň serkerdesi Suhanowa Türkmenistanyň at gazanan içinasy diýen hormatly ady dakylly. Suhanow mukaddis tuğumda taqdim edip, watana ak yürekden wepaly gulluk etjekdigine kasam etdi. Türkmenistanyň Oba Gyjylyk we Daşky Şow goramak ministrliginiň Daşky Şow goramak gullugynyň Türkmen alaba itleri bölüminiň hasapçysy Hyzygy Içinas Hanow Türkmenistanyň at gazanan içinasyň hormatly ada munasip boldy. Türkmen Kimya Döwlet Konserniň Tejen Karbamid zawodynyň taýýar önüm çeýhiniň çalşyk başlygy Hyzygy Içinas Garaýew Türkmenistanyň at gazanan içinasyň hormatly ada munasip boldy. Türkmen Neft Döwlet Konserniň Neftgaz Burowlaş Trestiniň Goturdepe Burow işleri müdürliginiň merkezi injener tehnologiýa gullugynyň burow başlygy Hyzygy Içinas Meredowa Türkmenistanyň at gazanan içinasyň hormatly ady dakylly. Türkmenistanyň bilim ministrliginiň Daşoğuz vilayetiniň Gurban Sultan ijadyna etrawynaky 11-nji Çağlar bagynyň Garaguly Hyzygy Içinas Oçawa Türkmenistanyň at gazanan içinasyň hormatly ady dakylly. Garaşlyk hemişelik baky bir tarap Türkmenistan döwletimizde Türkmen bedewiniň milli bayramy, Türkmen alawanyň bayramyny belleýär. Şu münasibetli maňa da mehriban arkadagymyz Safer Pany yapdy. Safer Pany üçin maşgalamyň adyndan, öz adymdan, ähli içinasyň adyndan mehriban arkadagymyza uly sag bolsunlar aýdýar. Biz içinaslar üçin şeýle ajaýyp mümkinçilikleri döretip berýän mehriban arkadagymyň jany sag, ömrü uzak bolsun. İl yurt bähwetli tutýar tutumly işleri el mudama rowaj alsyn. Alaba itleriniň muştagy Lewap vilayetiniň Hyzygy Içinas Yuldaşew Türkmenistanyň at gazanan içinasyň hormatly ada munasip boldy. Türkmenistanyň bilim ministrliginiň Mar vilayetiniň wekilwazir etrawynaky 27-nji orta mektebiniň matematika muallimi Hyzygy Içinas Süleýmanowa Türkmenistanyň at gazanan içinasyň hormatly ady dakylly. Soňra Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň mejlisiniň başlygy Mehmedowa söz berildi. Ol Türkmenistanyň prezidentiniň Türkmen alawaýynyň bayramy münasibetli Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasary, ýokary gözegçilik idarasynyň başlygy, Halkara Ahalteka Atçylyk Assosiasiýasynyň Türkmen alawa itleri assosiasiýasynyň ýol başçysy Serdar Berdimuhammedowa Türkmenistanyň at gazanan içinasy diýen hormatly ady dakmak hakyndaky fermany goýdy. Hormatly prezidentimiziň fermana laýyklykda Berdimuhammedowa döşe dakylýan nişan we şahadatnama gowşurly. Hormatly adamlar, hormatly mejlise gatnaşyjylar, şuň Türkmenistanyň at gazanan içinasy diýen hormatly ady almak bilen hormatly prezidentimize tüýsürekden köp sag bolsun aýdýan, geljekde hem Türkmen alawaýlarynyň dünýädäki şan şöhratyny hassa belende galdyrmak üçin ähli tagallalar etjekdigine sizi hem de hormatly prezidentimize anandyrmany ruhsat edin. Hormatly prezidentimiziň jany sag bolsun, başy dik bolsun. İl yurt bähwetli, beýik hem de tutumly işler hemişe rowaj aldy. Köp sag bolun. Soňra Halkara Ahalteka Atçylyk Assosiasiýasynyň hemde Halkara Türkmen Alawa itleri Assosiasiýasynyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow mejlisi dowam edip, Türkmenistanyň Medeniýet ministrliginiň dürüjlük işgärleri bölüminiň ýetat hünärmeni, Halkara Türkmen Alawa itleri Assosiasiýasynyň agdasy Baltaýewa söz berdi. Hormatly maslahata gatnaşyjylar, Ahman arkadamyzyň parasatly başçylygynda berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe ýurdumyzda içinasyň ösdürilmegi, Türkmen alawa itleriniň miratynyň giňmen öwrenilmegi, dünýä wagt edilmegi üçin ähli şertler döredilýär. Ahman arkadamyzyň milli içinasyny ösdürmekdäki mukaddes ýöreliglerini, nusoluk halifa görüldülerini, halkymyzyň bagtyarlygyna, nurany geljegine önüktirilen beýik işlerini durmuşa geçirmäge, dünýä medeniýetiniň naýaşy gymmatlyklaryny öwrenip, milli baýlyklarymyzy öwrenmäge, giňden wagt etmäge gatnaşýanlygymyz üçin şäksiz boýsunýar. Baky berkarar diýarymyzda, eşiretlere eýlenen zamanamyzda köp asyrlyk milli itişnatlyk tejribeleriň dawaralmagy bolsa, Kahraman arkadamyzyň Türkmen milletiniň döwletli döwranynyň, Medeniýet döwletimiziň baky binýatyna öwrilen
mukaddes taglimatlarynyň aýdyn mewelerdir. Milli itişnatlygymyzy almy esasy ösürmek we bu gurda alınıp barlayan işleri iýgiderli kämilleşdirmek, döwrewap enjamlar häzirki zaman teknologiýalaryň üçin edilen okuw ilmi gurlary döretmek, itişnatlaryň iş we durmuş şertlerini gowlandyrmak boýunça giň meşgul maksatnamalaryň üstünlükli durmuşa geçirmegi, Türkmen alawagynyň sap gallygyny gora saklamagy, onuň müňgülliklerden aşyp gelen şöhrat taryhy has üçin görülmegi täze badalgylar berýär. Arkada prezidentimiň dana paýgatyndan dören Türkmen alawagy adly kitaby, Türkmen alawagynyň arkeologiýa ýadygärliklerini medeni gatlarynda, halkymyzyň ruhy ýörellerinde, gol ýazma çeşitlerinde saklanyp galan ýylaryny öwrenmekde hemde döwrewap ruhda dikeltmekde. Dünýä ýaýmakda milli itişnatlygyny öwrenjeler bolan bizim üçin nusholuk hem şamçyrak ýol ýörelgi bolup durýar. Gartman kadamyň jowher paýgatyndan dören ilham eleginde eýlenen Türkmen alawaýatly çuňur mazmuny şygyryny juda jaýdar belleşi ýaly. Goja taryhda ady bar. Geçmişden canly ýadygar, waspa dünýäni jadylan iqrar Türkmen alawaýy. Şu ajaýyp fetrlerde ündäw nesihat edişi ýaly dünýäniň taryhynda şan şöhrat çaýan Türkmen alawaýyny terbiýelemeň milli tejribeleri, itişnatlaryň gadymy usul täýärleri UNESCO-nyň adamlaryň maddi däl medeni mirasynyň sanawyna girilmege dolu münasipligini tasdikleýär. Ol Türkmen halkynyň dörejilikli durmuşynyň nişany hökmünde sivilizasiýany döretmege hemde dünýä medeniýetini baglaşdyrmaga goşan goşanyny açyp görkezmek maksadyny önükdirlendir. Häzirki wagtda halkara Türkmen alawaýytlar asosiýasiýasynyň tagallary bilen tejribeli alymlar we hünärmenler tarapyndan ýurdumyzyň ähli künjeklerini Türkmen alawaýytlaryny köpeltmek milli aýratynlyklary, itişnatlygymyzyň gadymy däp desurlary hemde taryhy mirasyny öwrenmek boýunça alymlarlyk işleri iýdigidir alyp barýar. Almy gözlükleriniň netijesinde soňky ýyllarda paýtagtymyz etekli oturan Parda ýadygärliginde Türkmen alawagynyň antik döwründe işli heykeljigi ýüze çykarly. Bundan başga da Hal welaýatynyň Bäherden etrafynda ýerleşýän Şahrytlar ýadygärliginde Türkmen alawagynyň beýik Seljuklar zamanynda deýişli kerpijiň ýüzüne basylan ýyllary, Göktepe etrafynyň Göktepe owasundaky Şähri Haývar ýadygärliginden taýda guýruk naşy çekilen küýde bölegi, Lewap welaýatynyň Çärji etrafyndaky Ýaztepe ýadygärliginden Türkmen alawagynyň 10-njy asyrda deýişli heykeli ýüze çykarly. Bundan başga da dünýäde iň nepis bolan Türkmen halysyna çitilýän güjüýli naşy ilmi taýdan öwrenilip, ol barada maglumatlar halkara Türkmen alawaýytlar asosiýasiýasynyň Türkmeniň nusholuk alawaýy adly täze türlü jurnalyň ilkinji sanyna ilmi dolanşyga girildi. Ýüze çykarylan bu täze gymmatlyklar barada maglumatlar UNESCO-nyň adamlaryň maddi däl medeni mirasynyň görnükli sanawyna Türkmen alawaýytlaryny köpeltmek milli aýratynlyklary barada hüdurnamanyň maglumatlar toplumuna goşular. Munyň öňünde Türkmen alawaýyň dünýäde ýaýran itlerin sapgany tohumlarynyň berdigini ýene bir ýola tasdiklar. Bundan başga da häzirki wagtda halkara Türkmen alawaýy itler asosiýasiýasy tarapyndan Türkmen alawaýyň standarty işlenip düzüldi. Gaderli matlada gatnaşyjylar, biz geljekde de milli itişnatlyk mirasymyzy öwrenmek hemde itçilik sunuwatyny täze ösüşleri besleme uğruna alınıp barlayan toplumlaryň işleri ähli ihlatymyzy başarynymyzy aýyrman zähmet çeker. Ýurdumyzyň milli itişnatlygymyzy ösürmek uğrundaky belet maksatlar üçin hormatly gahrman mehriman arkadamyza alkyşlar aýdýar. Oy gahrman arkadamyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun, döwletli işleri hemişe üstünlükleri beslensin. Soňra Türkiýe Respublikasynyň Artwen Çoruk Universitetiniň prorektory, veterinariýa ýelimläriniň doktory, professor Murat Kibara Sanul Gomarkaly çykyş etmek üçin söz berildi. Dear Chairman of the International Association Halkara Türkmen Alawaýytlary Asosiýasiýasynyň hormatly başlygy, hormatly maslahata gatnaşçylar, çykyşymyň başynda ähliňidi apreliň soňky ýekşenbetinde ilkinji gezek bellenilejek Türkmen Alawaýytynyň bayram bilen tüýs ýürekden gutlaýan Aşgabat şäherini we Türkmenistanyň 5 welaýatyny bayramçylygyň çäklerini açyljak Türkmen Alawaýytlary Halkara Asosiýasiýasynyň merkezleri uly ähmeti eýeder. Tagallary birleşdirmäge
we bu deňsiz taýsyz itleri köpeltmek boýunça alınıp barlayan işleriň derejesini ýokarlandyrmaga goşant goşar. Türkmenistanda geçiriljek bayramçylyk çäreleriniň çägini ýylyň Türkmen edermen alawaýatly ilkinji halkary beýatleşiginiň geçirilmegi we degişli medalyň tasdiklanmagy Türkmenistanyň we daşary ýurtlarda arasy ganly itleriň köpelmegine edilýän tagallalaryň görkezjüsür. Dünýäniň dürli ýurtlaryndan kinologlaryň öz işlerini alyp barýan Türkmen alawaýatly halkara assosiasiýasynyň döredleriniň gyýyska möhletli bolanlygyna garamazdan assosiasiýanyň işgärleriniň möhüm hemde wajyp iş alyp barýanlyklaryna şaýatlyk edýäs. Türkmen alawaýatlary wepalyk, gaýdugsyzlyk we dostluk ýaly häsiýetleri bilen meşhurdur. Soňky ýyllarda bütün dünýäde Türkmen alawaýyna bolan gyzyklanma has ýokarlanýar. Hormatly maslahaty gatnaşçylar, Türkiýe Respublikasy bilen Türkmenistanyň arasynda umumy taryhy we dep desurlary bolan medeni gatnaşyklar ösdürmäge aýratyn üns berilýär. Bu noktaý nazardan medeni we insanperwer gatnaşyklary giňeltmek, itşinaslygy köpeltmek we baý tejribe alşmak üçin hyzmatdaşlygyň ýoly goýulmagy aýratyn ähmiýeti ýeder. Şu pursatdan peýdalanyp ýeni däwir gedek arasy ganly Türkmen alawaýatlarynyň sanynyň artdyrylmagyna üstünlük arzu edip, şeýlede şu wagtda geçiriljek halkary derejesindäki çärelerde uly üstünlük arzu edýän köp sag bolun. Meclisiň başyndan soňra Halkara Türkmen Alawaýatlary Assosiasiýasynyň agdaty Hyzywty itşinas Gurban Nurduýew söz berildi. Berkarar döwletimiziň bagtýarlyk döwründe hormatly prezident Gurban Berdimuhammedowyň alyp barýan halk bähwetli döwlet ähmiýetini tanperwer siýasat netijesinde göz başyny gadymy döwürlerden alyp gaýdýan şöhraty taryhymy, ata-babalarymyň dünýä medeniýetine goşan gymmatlyklaryny ilmi esasda düýpli öwrenmekde we şu günki hemde geljekki nesillere ýetirmekde giň gerimli işler alyp barylýar. Aýratyn hem milli gymmatlarymyz esasynda biri bolan Türkmen alawaýlarymyza gahryman arkadagymyň Türkmen alawaýy ajaýyp eserini belent sarpa goýulýar. Milli liderimiziň bu kitabyna alawaýy biziň watanymyzyň baýlygy, ol biziň ata-babalarymyzyň döreden milli gymmatlygy, onu gorap saklamak, ähli ajaýyplygy bilen geljek nesillerimize ýetirmek biziň borjumyz diýip noktalýar. Hormatly prezidentimiziň ýygydarly aradasy bilen häzirki wagtda ýurdumyzda milli mirasymyza sarpa goýmak bilen ýygydarly işler durmuşa geçirilýär. Döwlet başçylygymyzyň başlangyjy boýunça 2020-nji ýylyň may aýynda Türkmen Alawaýatlary Assosiasiýasy döredildi. Onuň düzgünlämesi we nişany tasdiklandy. Mähriban arkadagymyzyň gol çeken kararyna laýykda Türkmen halkynyň wepaly dosty bolan Türkmen alawaýynyň bayramy geljekde her ýylyň aprel aýynyň soňky ýekşenmesinde Türkmen bedewiniň milli bayramy bilen bilelikde bellenler. Hormatly adamlar, gaderli maslahat gatnaşyjylar. Ýurdumyzda içinaslara berilýän ünsüň ýokarlygyny anlyp barylýan işleriň netijesinde hem görmek bolýar. Möhüm binalaryň açylyp ulanmaga berilmegi milli içinaslarymyzyň taryhyna täze sahypalar bolup ýazylar. Türkmenistanyň mukaddes garaşdyrlygynyň şany 30 ýyllyk, ak mermere beslenen gözel paýtagtynyň Aşgabatynyň şany 140 ýyllyk taryhy toýlary toýlanýan Türkmenistanyň parahatçylygyň we ynançmagyň watany ýerinde düýpli awatlaş işleri geçirilen Halkara Ahalteka Atçylyk Assosiasiýasynyň we Türkmen Alawaýatlary Assosiasiýasynyň merkeziniň dolandyrys idaralarynyň döwrewap binasynyň dawaraly açylyp ulanjy berilmegi şöhratly ýyla şan beren ajaýyp wakalardyr. Çünki bu bina Türkmen halkynyň uly sarpa goýan, sünnäläp şu günlere ýetiren halkymyzyň wepaly ýoldaşy, milli buýsanjy, hasaplanýan alawaýatlary we Türkmen bedewleri hakynda edilýän aladanyň ýurt derejesinde özüniň oňy netije berýändigini aýdynlygy bilen subut edýär. Hormatly maslahat gatnaşyjylar, hanymlar we jenaplar, gahryman arkadamyzyň amala aşyrýan, hemde durmuşa geçirýän beýik işleri, taryhy özgertmeleri
bizim üçün nusxoluk mektepdir. Biz Türkmen şinahtary milli gymmatlygymyz bolan Türkmen arawaýyny sarpalamaga, öwrenmäge, aýak saklamaga, geljek nesilleri ýetirmäge döredip beren ähli mümkinçilikler üçin hormatly prezidentimize çäksiz sag bolsun aýdýar. Arkada prezidentimiň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun, mertebesi belent işleri hemişe rowaç bolsun. Sonra Özbekistan Respublikasynyň Uzbekska Volkadar tokumlaryny gorap saklamak boýunça jemgyýetiniň başlygy, Halkara Türkmen Alawaýtlar Assosiasiýasynyň agdasy Akobir Şukurow sanly gomarkaly çykyş etmek üçin söz berildi. Добрый день, уважаемый Сердар Гурбангулович, уважаемые туркменские друзья, коллеги. Günüňiz haýyrly bolsun. Şuňur hormatlanan Serdar Gurbangulyewich, hormatly türkmen dostlar, tiyardeşler, odaly bilen şu maslahatyň işine gatnaşmak üçin iýerilen şakylyga size hormatly Serdar Gurbangulyewich we Halkara Türkmen Alawaýtlary Assosiasiýasyna hoşalyk bildirýän. Özbek awçytları jemgyýetiniň we hut öz adamdan ýurduňyzda birinji gerek bellenilýän Türkmen Alawaýlary bayram bilen gutlamaga mümkinçiligiň peýda bolandygyny ören begenýän. Size ýagny bu ýeketek tokumyň hakyky gorugçylary, gadyr gymmatyny bilýän adamlara berk jan saglygy, Alawaýlaryň baş sanyny köpertmek boýunça asylly işleriňizde mundan beýleki üstünlikleri tüý süregimden arzu edýän. Türkmen Alawaýlary halkyň milli baýlyklarynyň biridir. Türkmenistanyň Alawaýlary medeniýetleşdirmek işine döwletiň uly ýardam edýänligini maňa nyktamak ören ýakymly. Munyň aýdyň suwutnamasy bolup, Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Melikuleýewiçiň başlangyjy boýunça şu bayramçylyga uğurdoş desgalaryň açylmagy bolup durýar. Bu işler uly hormaty, aýratyn gutlaw sözlerine münasipdir. Halkara Assosiasiýanyň esasy wezipesi itlen bu wepaly, edermen, ajaýyp tokumynyň arasylygyny saklamakdan ibaret. Bu desgalaryň açylmagynyň agzalyn wezipanyň şäherlerini amala aşyrylýan köp taraply, ihlasly işleri täze, hat ýokary derejä ýetirjekdigine hiç hili şüphe ýok. Gynansak da soňky ýyllarda emele gelen epidemiologik ýagdaý assosiasiýanyň we jemgyýetimiň arasyndaky hyzmatdaşlygy bellenlen meşhurdy amala aşyrmaga mümkinçilik berenok. Muňa seretmezden itleň naýbaş tokumlaryny köpeltmek babatda siziň tejribeňizi uly gadaklanma we üns bilen aýdy giderli öwrenýäs. Bu tejribeniň biziň işlerimizde hem peýda boljakdygy şüphesizdir. Осуществляет сотрудничество между вашей ассоциацией и нашим обществом. Uramalarymyzyň arasyndaky geljekki hyzmatdaşlygyň nişany hökmünde Özbek awçytları jemgyýeti Halkara Türkmen Alawaýtlary Assosiasiýasyna sowgatlyk heýkeljigini berdi. Şol heýkeljikde şekillendirilen itler gaýdugsyzlygy, güýji, wepaly we päkligi, ýagny halklarymyzda maksus bolan häsiýetleri alamatlandyrýarmyka diýip pikir edýän. Gatnaşyklarymyz mundan beýlekde berk, wepaly hyzmatdaşlygymyz bolsa, özleri bekfitli amal netijelere getirir diýip umyt edýän. Ýene bir gedek bayramyňyz bilen gutlaýan. Üns berengiz üçin sag bolun. Sonra Azerbaycan Respublikasynyň Kavkaz etleriniň janköýerleri jemgyýetiniň ýolbaşçysy Alham Gasimzada tanly gomarkaly çykyş etmek üçin söz berildi. Уважаемый председатель Международной ассоциации Туркменской Алаба Сердар Бердымухамедов, уважаемые участники встречи. Halkara Türkmen Alawaýtlary Assosiasiýasynyň hormatly başlygy, hormatly duşo gatnaşçylar. Odaly bilen Türkmenistanyň giýiňden bellenilýän Türkmen Alawaýynyň güni bilen ähliňizi tüý sürekden gutlamaga ruhsat ediň. Türkmen Alawaýynyň güni münasibetli şu gün geçirilýän Halkara Türkmen Alawaýtlary Assosiasiýasynyň nobatdaky ýygynagyna gatnaşmak üçin döredilen mümkinçiligi çoňur minnetdarlygy bildirýän. Azerbaýjan bilen Türkmenistany dogonluk we hoşniýetli goňşulyk gatnaşyklary baglanşdyrýar. Bu gatnaşyklar iki dogonluk halkyň köp asarlyk taryhy medeni ýakynlygy bilen berk baglanşykly. İki halkyň bay medeni we ruhy mirasy, mäkem dostlugy, Türkmenistanyň we Azerbaýjanyň arasyndaky hyzmatdaşlygy ösdürmek üçin ygtybarly binýat bolup durýar. Şunuň bilen baglykda dep bolan medeni gatnaşyklara uly ähmiýet berilýär. Hormatly maslahat gatnaşçylar,
hanımlar we jenaplar. Dünyada itlerin iň gadymy tohum bolan türkmen alawaýynyň bütün dünyadaki meşhurlugyny mundan beýlekde ýokarlandyrmak, olaryň öz boluşly häsiýetlerini saklamak, şeýlede etnografiýany ösdürmek we kämilleşdirmek maksady bilen döredilen Halkara Türkmen Alawaýytleri Assosiasiýasy iki ýurduň arasyndaky hyzmatdaşlygyň çäklerini hassa geňeldir. Türkmen alawaýynyň bayram münasibetli Aşgabatda Halkara Türkmen Alawaýytleri Assosiasiýasynyň açylmagyna ören begendim. Bu desgalaryň açylmagy Türkmenistanyna etnografiýa berilýän uly ünsüň aýdyň suwutnamasydyr. Bu başlanyşlaryň hemmetiniň Türkmen alawaýlarynyň tohumyny arasda saklamak, olaryň sanyny artdyrmak boýunça alınıp barlayan işlerin tede üstünlükleri betlenmegine yardım etjekdigini anamly aýdyp bilýärin. Fursatdan peýdalanyp dünyadaki itşinatlary birleşdiren Halkara Türkmen Alawaýytleri Assosiasiýasynyň işi bilen tanışmaga hemde guramanyň agzasy bolmaga döredilen mümkinçilik üçin size minnetdarlyk bildirýän hemmeleri ýene bir gedek Türkmen alawaýynyň bayramy bilen gutlaýan we ähli başlanyşlaryňyzda uly üstünlikleriň ýar bolmagyny arzu edýän. Köp sag bolun. Sonra Halkara Türkmen Alawaýytlar Assosiasiýasynyň prezidenti ýylyň Türkmen edermen alawaýatly medali döretmek hakyndaky Halkara Türkmen Alawaýytlar Assosiasiýasyna täze agdalary kabul etmek hakyndaky şeýlekem Halkara Türkmen Alawaýytlar Assosiasiýasynyň nobatdaky mejlisini 2022-nji ýylyň 1-nji ýarymynda Aşgabat şäherine geçirmek hakyndaky kararlary gol çekdi. Halkara Türkmen Alawaýytlar Assosiasiýasynyň ýol başçysy mejlis şemläp Hormatly prezidentimize guramanyň netijeli işlemine döredilen mümkinçilikler üçin ýene bir gedek hoşarlyk bildirdi. Assosiasiýanyň ýol başçysy onuň agdalarynyň ýöňde bolan wezipeleri üstünlikli ýerine getirmek üçin ähli tagallary etjekdiklerini anam bildirip, hemmelere berik jan saglyk, uzak ömür, milli itşinaslyk sunuwatyny ösdürmek hemde Türkmen alawaýlarynyň dünýädäki şöhratyny artdyrmak babatyndaky işlerini, uly üstünlikleri arzu etdi. Involta Türkmenistan prezidentinin gol çekeni resmi namlar bilen tanış edýäs. Daşary ýurt raýatlaryna Türkmenistanyň at gananan atşynasyny hormatly atdakmak hakynda Türkmenistanyň prezidentiniň permany garaşyda baky tarapdar ötmede atçylyk hem atçylyk sportuny ösdürmäge döwlet derejesinde ören uly ähmiýet berilýär. Gözelligiň hem kämilligiň ajaýyp nusraty bolan bekiýişde ahal teke bedewleriň dünýädäki şan şöhratyny hasam belende galdyrmak, dünýä döwletleri bilen halkara hyzmatdaşlygyny ösdürmek, özara bähwetli tejribeleri aşmak boýunça köp işleri ýerine ýetirilýär. Halkara ahal teke atçylyk assosiasiýasynyň agdalary atçylygy ösdürmekde, ahal teke bedewleriniň baş sanyny artdyrmakda hem tohum arasalygyny gorap saklamakda netijeli işler alyp barýarlar. Atçylygy ösdürmäge goşan sallamly goşantlaryny Türkmeniň milli baýlyk hem owunjy bolan ahal teke bedewleriniň tohumlyk hem önümçilik sypatlaryny gorap saklamakda hem şan şöhratyny dünýä ýaýmakda bitiren hyzmatlaryny hem gadanyny ýokary netijelerini, huner ustadyklaryny gözüňde tutup, şeýlede Türkmen bedewleriň milli bayramyna atywetli karar edýän. Şu daşary ýurt raýatlaryna Türkmenistanyň at gadanan atşynasy diýen hormatly at dakmary. Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Axalteka atçylyk hojalygynyň eýesi Tito Nils Pantakerwa, Russiýa Federasiýasynyň Gortwil atçylyk hojalygynyň eýesi Maria Valerievna Motsara, Türkmen bedewleriň milli bayramyna atywetli Türkmenistanyň hormatly atlaryny dakmak hakynda Türkmenistanyň garaşylyk ýyllaryna Türkmen halkynyň milli baýlyk hem buýsanjy, gözelligiň ajaýyp nusraty bolan bekiýişli bedewleriniň dünýädäki adabyny hasam belende götürmekde, şan şöhratyny dünýä ýaýmakda, atçylyk pudugyny, şol sanyny atçylyk sportuny hem seyirçilik sunuwatyny ösdürmekde, atlary ösdürip ýetişdirmekde, olaryň baş sanyny artdyrmakda, ahal teke bedewleriniň tohumlyk hem önümçilik sypatlaryny saklamakda hemde ýokarlandyrmakda, at şapmagyň hem bedewleri
seýslemegiň iňçe tälimleriniň nusgalyk usullaryny ýaş nesle öwretmekde, gadanyň uly üstünlikleri hemem ýokary netijeler üçin hemem köp ýyllaň dowamyna çeken halal şeýle görülür zähmetini, hünär ustatlygyny nazara alyp, şeýle hem türkmen bedewiniň milli bayramy münasibetli karar edýän. Ýurdumyň şuraýatlaryna Türkmenistanyň hormatly atlaryny dakmaly. Türkmenistanyň halyk atşynasy diýen hormatly ady. Türkmenistanyň prezidentiniň diwanynyň iş dolandyryş müdürlüğiniň, hojalyk müdürlüğiniň, Türkmenistanyň prezidentiniň AHLTK atçylyk toplumynyň idarasynyň, seyisçilik bölüminiň atbakary Şiraly Rahimow, Türkmen atlary döwlet birleşiginiň, halkara AHLTK atçylyk sport toplumynyň atçylyk bölüminiň müdiri Halmurat Begmuradowyç Babaýew, Türkmenistanyň at gadanan atşynasy diýen hormatly ady. Türkmen atlary döwlet birleşiginiň baş direktori Ahmet Amangeliýewiç Berdiýew, Türkmenistanyň içeri işleri ministrlyginiň Melikuly Berdimuhammedow adynaky 10-01-nji harby bölüminiň atly gödegçilik rotasynyň seýsi Çary Glyjewiç Taganow, Türkmenistanyň Goranlyk ministrlyginiň 57.870-nji harby bölüminiň serkerdesi Gadamdurdy Kurbanowyç Musa Karaýew, Türkmenistanyň döwlet serket gullugynyň Saragys serket birikmesiniň karargahynyň atçylyk hemem kinologiýa gullugynyň serkerdesi Ýusupberdi Garlyýewiç Urazberdiýew, Balkan vilayatyndan hususy atşynas Altymrat Hojamradow, Daşowut vilayatynyň Guwada etrawynyň Türkmenistan Daýhan birleşiginiň kärinişi hususy atşynas Atabay Amangeliýew, Türkmen atlary döwlet birleşiginiň Mary döwlet atkanasynyň Lewap bölüminiň seýsi Asrar Jumaqulyýewiç Ergeşew, Türkmen atlary döwlet birleşiginiň Mary döwlet atkanasynyň seýsi Begli Seyit Muhammedowyç Yemreliýew, Türkmen alawaýynyň bayramy münasibetli Türkmenistanyň at gadanan içşinasy diýen hormatly adyny dakmak hakynda. Türkmen halkynyň baý medeni mirasynyň aýrylmaz bölegi bolup durýan alawaýyny Türkmenistanyň garaşylyk ýyllarynda häzirki zamany dünýä alymynyň gadananlaryny ulanmak arkaly ulgamlygyny esasda saklamakda, ýetişdirmekde, köpeltmekde we oň şan şöhratyny dünýäge ýaýmakda. Halk seçkiçiligini ösürmekde hemem kämilleşdirmekde, milli içşinaslyk mektebiniň iň gowy däplerini wagt etmekde, gadanany uly üstünlikler üçin hemem köp ýyllaň dowamyna çeken halal hemem ahlasy zähmetini nazara alyp, şeýle hem türkmen alawaýynyň bayramy münasibetli karar edýän. Ýurdumyň şuraýatlaryna Türkmenistanyň at gadanan içşinasy diýen hormatly adyny dakmaly. Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary, Türkmenistanyň ýokary gödegçilik idarasynyň başlygy, Halkara Türkmen alawaýytlary Assosiasiýasynyň başlygy Serdar Gurbanoğluýewiç Berdimuhammedow, Türkmenistanyň Goranlyk ministrliginiň Türkmen alawaýlarynyň merkeziniň müdiri Murat Muhammed Ýadyýewiç Seýidow, Ahal vilayatynyň polisiýa müdirliginiň gulluk içşinaslygy bölüminiň kiçi gödegçi içşinasy Ýaz Muhammed Gurbanowyç Arşinow, Türkmenistanyň döwlet serket gullugynyň merkezi idarasynyň baş karargahynyň operativ müdirliginiň atçylyk we kinologiýa bölüminiň müdiriniň ornbasary, kinologiýa bölümçesiniň serkerdesi Atahan Aşyrmuradowyç Suhanow, Türkmenistanyň owy hojalyk we daşky urşawy goramak ministrliginiň daşky urşawy goramak gullugynyň Türkmen alawaýytlary bölüminiň hasapçysy hususy içşinas Mekan Muhammed Hanow, Türkmen Himiýa döwlet konserniň Tejen karbamid zawodynyň taýýar öňüm çehynyň çalşyk başlygy hususy içşinas Durdymurat Bäşimowyç Garaýew, Türkmen Newit döwlet konserniň Newitgaz Browlaýyş Trestanyň Oturdepe Brow işleri müdirliginiň merkezi injener texnologiýa gullugynyň Brow başlygy hususy içşinas Durdy Mahmud Mehmedowyç Meredow, Türkmenistanyň bilim ministrliginiň Daşowut vilayatynyň Gurban Sultan Eje adynaky etrabynaky 11-nji çağlar bagynyň garawly hususy içşinas Haldurdy Gurban Muhammedowyç Goçow, Lewap vilayatyndan hususy içşinas Rahmet Ahmetkulowyç Yuldaşew, Türkmenistanyň bilim ministrliginiň
Mary vilayatynyň Wekil Badyr etrafyndaky 27-nji orta mekdebiniň matematika mugalimi, hususy içşinas Atamrat Gulmuradowich Süleýmanow. Türkmen bedewiniň milli bayram münasibeti Türkmenistanyň hormatly atlaryny daqmak hakynda. Türkmenistanyň garaşylyk ýyllaryna Türkmen halkynyň milli baýlygy hem buýsonjy, gözelligiň ajaýyp nusraty bolan beýişli bedewleriň dünýädäki ad-awraýyny has hem belinde oturmakda. Şan şöhratyny dünýäge ýaýmakda. Atçylyk pudogyny, şol sanly atçylyk sportyny hem seyirçilik sanatyny ösürmekde. Atlary ýetişdirmekde hem olaň syny gözelligini kämilleşdirmekde. Dünya medeniyetinin ayrılmaz bölüğünü öwrülen gymmatly miras bolan Türkmen atşynaslyk sanatyny gorap saklamakda, hem geljeki nesillere getirmekde. Ustad atşynaslary, seyisler hem çapyk suwarlar taýýarlamakda. Seyisleýän bedew bilen at şapşyklaryna, hem atly sportyň dürli gönüşleri boýunça geçirilýän ýarşlarda ýokary ustadlyk hem hünäri ezberli görkezmekde. Baýrakly orunlary eýilmekde, ýaş nesillere seyisçilik sanatynyň iňçe tälimleriniň nusgalyk usullaryny öwretmekde gadanan uly üstünlikleri hem halipalyk etmek işlerini goşany aýratyny sallamly goşantlar üçin hem köp ýyllaň dowamyna çeken halal hem görellili zähmetini nazara alyp, şeýle Türkmen bedewiniň milli bayram münasibetli karar edýän. Ýurdumyzyň şuraýatlaryna Türkmenistanyň hormatly atlaryny daqmaly. Türkmenistanyň halk atşynasy ýene hormatlady. Türkmen atlary döwlet birleşiginiň halkara ahalteka atçylyk sport toplumynyň atly sport hem atly syýahat bölüminiň seyis tälimçisi Suxandurdy Amanurdywich Kuljanow. Türkmen atlary döwlet birleşiginiň halkara ahalteka atçylyk sport toplumynyň atçylyk bölüminiň seyisi Deryamrat Gurbanmuradowich Saparow. Türkmenistanyň ustad Halipa seyisi diýen hormatlady. Türkmenistanyň prezidentiniň diwanynyň iş dolandyrş müdürlüğiniň, hojalyk müdürlüğiniň Türkmenistanyň prezidentiniň ahalteka atçylyk toplumynyň idarasynyň seyisçilik bölüminiň baş seyisi Kakymrat Agmradow. Aşgabat şäherinden hususy atşynas seyis Uradguly Babaliýew. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow. Türkmenistan parahatçylyk we anşmaň watany ýerine ýurdumyzda Türkmen bedewiniň milli bayramy hem Türkmen alabaýynyň bayramy ilkinji gezek bilelikde belenilýär. Bu bolsa şanly garaşdyrmydan 30 ýylyna hem Aşgabat şäheriniň esaslanylmagynyň 140 ýyllygyna ajaýyp sowgatdyr. Türkmen bedewiniň milli bayramy hem Türkmen alabaýynyň bayramy bar haýy hynaşýar. Ýurdumyzda bu şanly senelere başlanan köpüri şäherlere badalyk berildi. Bu ajaýyp şanly seneleriň dawaral şäherleri paýtagtymyzda giň germen ýabanlyrly. Bu ýerde ýurdumyzyň meşhur başlarynyň medeniýet we sunudy saatlarynyň joşgunly çykyşlary uruldy. Belend owazy aýdym saatları bu ýerde gurnulan şekillenir hem amaly haşam sunutynyň eserleriň sergisi bilen ajaýyp saatlaşy emel etirdi. Ganatly bedewleriň gujurly, sydgary, wepaly aýlabaýlaň taryhy bu ýerde ýerine ýetirilen çykyşlaryň şeride sunudy eserleriniň özüni düzdi. Munyň özü milli gymmatlyklarymyzda edil halkymyzyň çuňur söýgüsiniň, hormat sarpatynyň nowatdaky suwutnamasyny urly. Alabaý hormatly prezident bilen edebi döwrüjülügini möhüm orun eýleýär. Milli liderimiz özüniň şahirany döwrüjülügi bilen alabaýlaň gaýdusuzlygyny edermenligini wasp edip, olary milletiň buýsonjy hem gymmaty hasaplanýan ahalteka bedewler bilen bir hatarda görýär. Milli gymmatlyklarymyzy gorap saklamak hem dünýä ýaýmak hormatly prezident bilen ededirli durmuşa geçirýän döwlet syýasatynyň esasy uğurlaryny berdir. Türkmen bedewlerini ösürip yetişdirmek üçin hormatly prezidentiň taýlaty bilen ýurdumyzda döwrewap atçylyk sport toplumlary gurulyp ulanylmaga berildi. Türkmenistanyň atşapmak hem at sünnäki oýunlary ustadlyk bilen ýerine ýetirmek sanatyna uly ähmiýet berilýär. Muňa müň ýyllyklaryň taryhy hem baý däpleri bilen atçylyk sportynyň sadaşykly üstünlüğiniň suwutnamasy. Hormatly prezident bu Türkmen bedewini alabaýyny, arwany düýesine hem beýleki tohum mallaryna ýygy edilişiniň hem öz boşluklary bar. Şol öz boşluklar netijesinde de dünýäde deňi taýburmydyk milli gymmatlyklarymyzy dördüli diýip notab geçýär. Milli liderimiziň Türkmen bedewi hem alabaý hakyndaky dürdäne eserleri bolsa, ösüp gelýän ýaş nesli watançylyk ruhuny terbilemekde, olary milli gymmatlyklarymyzy buýsonç duýgusyny döretmekde, uly ýol görkezýär şamçyradyr.
Muň şeridini polotlyň heýkeliniň adaş töwrüne ýaýbanlarlaryny aýdym sadan mysalyna da sunuw eserleriniň sergisiniň mazmunyny da görmek boldy. Mälim bolşaýaly pederlenmeden ýerginsiz zähmet netijesinde Keremli Türkmen topragyny kemale giren hemem ajaýyp gözeligi, çeýeligi, şeride ýynnamlygy bilen gadymy döwürden bäri ady rowayaty öwürleni bekişde bedewlermedi. Alawaýlamyzy milli gymmatlygymyzdyr. Türkmeniň buýsonjudyr. Öýü ojagynyň ýaraşygydyr. Hormat prezidentiň başlangyjy bilen Türkmenistan parahatçylygyň we ananşmagyň watany ile baglandylan ýyllar Türkmen bedewiniň milli bayramy ilkinji gedek Türkmen alawaýynyň bayramy bilen birlikde belen geçirýär. Goşa bayram münasibetli dürli çäreleri, bäsişikler, maslahatlar, sport ýarşlary, sergiler biri-birine ulaşýar. Muň özi berqarar döwrütmeden bagtyalyk döwrüne milli gymmatlyklymyza goýulýan hormat sarpaň ýyl-ýyllany beren derejeli göterilýäniň aýdyň subutnamasy bolup durýar. Muň üçin dabara gatnaşyjylar hormat prezidentler hoşallyk sözlerini beýan etdiler. Hormatly alymlar, indi bolsa ýurdumyň aýtany we paýtaşmy aşabatda 21 aprel saat 20-den 22 aprel saat 20-de boljak howa barada. Türkmenistanyň howa maglumatçylygynyň berýän habary bilen tanışalyň. Balkan vilayatynyň ütkap ýamurtgaly bu nordan teleskonto 94 metr käýlerini 17 metresen ýetýän şemal utar. Howa gejesine 15-20 gradus, gündüzine 28-33 gradus. Kenary etraplaryna 22-27 gradus maýly bolar. Ahal vilayatyny ütkap ýamurtgaly bu nordan teleskonto 94 metr ýetýän şemal utar. Howa gejesine 12-17 gradus, gündüzine 26-31 gradus maýly bolar. Mary vilayatyny ütkap ýamurtgaly bu nordan teleskonto 7-12 metr ýetýän şemal utar. Howa gejesine 11-16 gradus, gündüzine 24-29 gradus maýly bolar. Lewap vilayatyny ütkap ýamurtgaly demirgat bu nordan teleskonto 8-13 metr ýetýän şemal utar. Howa gejesine 9-14 gradus, gündüzine 23-28 gradus maýly bolar. Daşugu vilayatyny ütkap ýamurtgaly bu nordan teleskonto 9-4 metr ýetýän şemal utar. Howa gejesine 6-11 gradus, gündüzine 20-25 gradus maýly bolar. Paýtaşyň Aşgabatda ütkap ýamurtgaly bu nordan teleskonto 10-12 metr ýetýän şemal utar. Howa gejesine 14-16 gradus, gündüzine 28-30 gradus maýly bolar. Ýurdum boýunça aprel aýynyň 22-sine magnit hadisasynyň durnukda ýagdaýda bolmana gaşylýar. Edi watandaşlar, häzirki wagtda howanyň düzümine tozan bölejikleriniň möçberiniň hadadan dokly oturum artmagy bilen baglanşykly. Howa şertleriniň adam bedenine ýetirýän oňoýsuz täsirleriniň öňüne almak üçin ağız burun örtüklerini ulanmagy. Şeýle hem ýaz passynda howanyň derejesiniň üýtgeýäniňi nazar alyp, fasly urak eýilmegi maslahat berýär. Mehriban ilaçlar, bu düzgünleri berk berjaý etseňiz, ýylyň islendik passynda öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlary paşanyny jemleýäs. Berqarar döwletimiziň bagtyalyk döwrüne aty watan we Türkmenistan ähli babatlarda ötüşýär. Ähli ötüşýän ödeninde bolsa halkyň bähbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş sag bolun, edileşer.